Galyň tölemek däbi haçanan ber dowam edip gelýär. Durmuş urmagy taýyn olalar, bir gyýda guda bolalardy. Näme üçin galyň töleýärler? Durmuş toýlarynyň sehedi nädip bellenilýär? Erkek we zenan insan görünüşiniň dowamlylygyny ýöretmek üçin öz durmuşlaryny birikdirip, iki aýry jinsy bir ýere gelmegi emele getirerler. Öýlenmek şahsy boluş ýaly da jemgyýeti gyzyklandyrýan bir hadisadyr. Taryhdan öň durmuş urmak gatnaşyklary näl tertipde dowam edenligi bilinýän däldir. İnsan oğlunyň durmuş urmak temasynyň üstünde sosiologlar we antropologlar bilen bilelikde sosial bilim garaýyş bildirmekdedir. Durmuş urmagyň bir näçe görünüşi bardyr. Olar topar içinde durmuş urmak, topar daşynda durmuş urmak, ýeke ýoldaşly durmuş urmak, köp ýoldaşly durmuş urmak, köp zenan bilen durmuş urmak, köp erkek bilen durmuş urmak, ýeňe bilen durmuş urmak, baldyz bilen durmuş urmak. Bütün Türk milletinde durmuş urmak hadisasy bilen baglanyşykly bir däpdestur bolan kalym ýani galyň guda bolanandan soňra erkek ýa-da maşgalas tarapyndan gyz tarapyna berilýän pul, mal, sowat we şoňa meňzeşler üçin ulanýan bir sözdür. Remistede göre galyň ilkinji sapar köne Türk ýazgalarynyň biri bolan Suji ýazgysynda gawat elinendir. Bir Hytaý çeşmesine göre 5-nji, 6-njy asyrlardaky medeniýetleriň galyň tölemegini we bu dawara bilen görkezýärdi. Bu ýazgylara göre galyňy gyzyň garyndaşlary alýardy. Düýü 1500 ýylyňa bagly bolan galyň däbi Türkistandan Anadolu çeli uzan bir ýol üstünden taryh boýunça durmuşlaryny dowam etdirýän bütün Türk tire we taýpalarynda şol bir däpdestur öz canlylygy bilen dowam edip gelýär. Galyňda käwir kakalar diňi öldürür üçin hem bu polisliýalar gaty täsindir bolan 1500-2000 ýyl mundan öň ýaşap geçen Orta Aziýalylar maşgala gurjak wagtlary şol bir däbi ýöretýärdiler we durmuşa çykjak gyz üçin berilen baha edil bugünkü ýaly Urfa korakeçileri, Bilecik korakeçileri, Türkmenler, Owganistan özbekleri de Mahmud Kaşgarly ýaly galyň diýerdiler. Türkmenistanda galyň 1928 we 1950-nji ýyllarda çykan kanunlar bilen SSR'ň ygtyarlygy bilen gadagan edilmäsi inançdylar. Emma bu kanunlar bu däwiň ortadan aýrylmagyna hiç kim täsir edip bilmedi. Guda tarapy gelenden soňra guda tarapy kabul etse, galyň tölegiň kararlaşdyryp erkek tarapyna berilýär. Erkek tarapy bu galyňa tölänenden soňra toýa taýýarlyk görürler. Käwir ýagdaýlarda erkek tarapy galynyň ýarsyny toýdan öň, ýarsyny bolsa toýdan soňra bererler. Galyňy berip bilmeýän maşgalalar hem garşylykly guda bolarlar. Garşylykly gudalyk iki maşgalanyň birek-birege ogullaryna gylýlaryny gelin edip alarlar we bu ýagdaýda birek-birege galyň bermezler. Däpdesturlara göre Türkmenlerde öýüň daşyny düzmek erkek tarapyna, içini düzmek bolsa gyz tarapyna düşýändir. Ýöne 9 düzüw diýilen destura göre gyz öýüň içinde bolmaly 9 goşuk galyň töleginiň 3de 1 bölegini toýa taýinlik we öýüň goşlar üçin harjamaly. Gelin gyzyň bokjasy we oglanyň öýüne iýermeli sowgatlar ýaş gyýlar jemlenip üýme usuly bilen taýinlenär. Toý sägädini bellemek üçin gyz tarapynyň taýin bolmagyna garaşylýar. Toy günüň hoş niýetli we haýyrly bir gün bolmagy dilener. Beýle bir güni tapmak üçin lagnet ýa-da myrrah ady berilýän ýyldızlara serederler. Osmanlylaryň sözlügine seredenmizde myrrah sözi şu wagtky Mars planetasi diýmekdir. Bu işi bir molly ýa-da ýyldızlara düşünýän ak sakally bir eder. Ýyldızlara seretjek kişi buratoň ortasynda oturar. Ýyldızlara seretýän wagtda gyzyň içjek tarapy nişan alynır. Aýyň 9-y, 19-y 29'unda bu ýyldız ýere ýani has batý adaýda bolalyk üçin bu günler betbat hasaplanýar eken. Bir aýyň 10-y, 20-si, 30-y günlerinde ýyldız asmandadyr we onuň ýer ýüzündäki işlere ziýany degmejekligine inanarlar. Ýene-de aýyň beýleki günlerinde geliniň içjek tarapynda ýyldız ýok bolsa, şol gün gelin aljanyň ýolunyň açyk bolandygyna inanarlar. Däpdesturlaryň kökleri gadymy zamanlara dayanan medeni endiklerdir we özüň alyp barmakdyr. Bir näçesi jemgyýetiň geçiren ütgeşmeleriniň içinde ýitip gidýärke, bir näçesi gündelik durmuşymyzyň içinde yer tapyp özüni gorap bilýändir. Bugün Türkmenistanda gyz eslemek, guda bolmak, galyň tölegiýaly bir näçe toý desturlary ütgeýän döwre garşy gelip ýerine ýetirilmäge dowam etýändir. Şeýle bir söz bar.
güýçli goralan destur kanundan hem has güýçlidir.